Häkimiýetler önüm öndürüjülerden harytlara şu ýylyň şygary bolan beýtaraplyk nyşanyny ýelmemegi talap edýär. Türkmenistanyň hökümeti geçen ýylyň aýagynda 2020-nji ýylyň Türkmenistan beýtaraplygyň mekany şygary astyna geçiriljekdigini resmi derejede oglan etdi. Munyň ýa-ni döwlet derejesinde täze şygaryň wagty badaldy. Şu günler häkimiýetler önüm öndürüjülerden Türkmenistanyň beýtaraplyk şygarynyň nyşanlaryny harytlara ýelmemegi talap edýär. Önüm öndürüjü telekeçilerden öz önümleri üçin şu ýylyň şygary bolan nyşanlary satyn almak talap edilýär. Beýtaraplygyň mekany diýilip ýazylan nyşany diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä bu talap ýurt boýunça ähli önüm öndürüjülere degişlidir. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä ýurtda azyk harytlaryň gytçylygy we gymmatçylygy, nawt ýetmezçiligi, döwlet dukanlarynyň öňünde häl işini döreýän alyjy nowatlary bilen ýatda galan 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlygyň watany atlandyran Türkmen hökümeti 2020-nji ýyly Türkmenistan beýtaraplygyň mekany atlandyrypdy. Türkmenistanyň çar tarapyndaky goňşulary koronawirusyň pandemiýa howpuny ikrar edýän mahaly Türkmenistan daşardan awanýan virus wehimine garşy döwlet mediýasynda habar berilmeýän çäreler bilen bir hatarda ýurdun içinde daşary siýasatyň beýtaraplyk wagtyny güýçlendirýär. Türkmen resmiýetleri ýurdun daşyna da beýtaraplyk şygarynyň wagtyny batlandyrýar. 10-njy martda Türkmenistanyň Kronikosy neşriniň habar bermegine görä Germaniýanyň Wiesbaden şäherine awtobuslaryň daş ýüzünde Türkmenistanyň täze beýtaraplyk şygarynyň nyşany peýda boldy. Wiesbadeniň ýaşaýjylaryna ýylteşigi ma'lum bolmadyk beýtaraplyga bagyşlanan resmi saýtyň çelgisi hem nyşanyň gapdary bilen awtobuslara ýelmenli. Şygar ýelmemek işleri ýurdun çar günjünde ýylyň başyndan bäri badalýar. Ýantasak ýerli häkimiýetler Marw vilayatyny ýanwaryň başyndan başlap Türkmenistan beýtaraplygyň mekany şygary ýazylan plakatlaryň ähli edara karhanalarda asylmagyny talap edip başlady. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä onuň bahasy 2100 manat aralygynda. Lewatda häkimiýetler ähli döwlet edara karhanalaryna, çağalar baglaryna, mektepleri we ýokary hujaýlaryna täze şygaryň asylmagy üçin 5-nji fevrala çenli möhlet beripdi.